Peygamberimiz aydypdyr. Menne näler dipdir. Men ummatynyň gowy adamlaryna näler dipdir. Men halayan adamlardan däller dipdir. Bir adam özünden ulukany hormat koymasa, özünden kiçige rahmetmese, bu iyiliň içindäki alim adama da ihtiram koymasa, men ummatymyň gowy adamlardan däl şol adamlar dipdir. Ey cemaatlar, näme dip musulmançylygyň fat ady bolmaly? Näme dip fakat ýöne ad galmaly? İhtiram diýen zat uly milletiň agzyna badat. Ýene diýen, ey cemaat, silamak imanyň bir şahalarynyň biridir. Hemmäňizde hewre gowy düşünýänsiňiz, adamdyň ýüregine agyrtýan zatda şo. Emma Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdýar, ihtiram koymasa menne näliýär? Men şol adam gowy bolmaýan diýär. Ey insanlaryň hakıl köfilin zamanına, alım öwütüşün zamanına, insaniyet, buzurgwary, ululuk adamlar ýerden gözlemeli. İmanın içinde baki işlatlar. 9 yaşında hizmet etýänmişdik. Kim Peygamberimize? Hazreti Anas. Yetim joglanmışdyk. Peygamberimiz aýdypdyr, ey Anas sepdir. Waqqiril kabira warhamis sagira turafiqni fil cenneh kaza fi şuab. Ey Anas sepdir. Özüňden ulukany ihtiram goý. Hazreti gelewerdi. Uluqarrak da, ýaşy uluqarrak gelewer şahada turur. Bir zat hulasa ýüregiňden sila dipdir. Peygamberimiz şu hizmet etip beren oglunjyga terbiyet berýär. Terbiyet berýär. Maňa saňa da terbiyet berýär. Bizim oglun şoňda da terbiyet berýär Hak Rasulullah. Derman sözleri beren. Ey Anas sepdir. Özüňden ulyga ihtiram goý, özüňden kiçige rahmet dipdir. Cennetde men menen bilejek bolarsyň şeýtsin dipdir. Cennetde men hemsahyam bolarsyň dipdir. Cennetde men menen piyada otak-butak gadamzany edersiň, otak-butak ýürüýärsiň, baham ýürüşersiň dipdir. Yani sen ihtiram goýmaň, silamaň, rahmetmeň sebep bolýan men menen bile cennetde käde gelersiň dipdir. Näjere ýürüýmel şu urun ilgunna. Ey cemaatlar, ey musulmanlar, hamana 3000 nefer bolup otysýarlar, 3000 neferin gurrunu dälki. Kaşy gurrun şu mahal agallam dünýä boýunça togulyk ýerde ýaşaýarlar diýmeli. Agallam her kim Allah'a imany bar bolsa şu gurrunlar eşitip beren bolsa da. Agallam bir Hak Rasulullah imany bar, ayalu erkek adamlar, ýaşaş oglan gyzlar hemme kişi mahal şu gurrunu kulak atyp durup Rasulullah näme diýär? Din näme diýär? İnsan we insaniyet, ululuk, hormat, silah, rahm näme diýerligini eşitseýdi da.